İman ekidenden bolsun yatan yerine atordun kardeşim. Goýa değerlikler koyup gittim. Adamın yüreğine girdi. Sen yatlamağa münasipsin Recepcan. Terden kal. Urwan janyňam, Recep janyňam, Beýlek Haýdarlamyňam, Sabaňam, Atabaý janyňam, Nuriyat Tokkaňam, Anewert Attanyňam, Jan Hudaý, ene bally hajam, şuň Hudaýym, çagat galan ýaş çagaçyklaryna berilsin. Recep aýynda halipamyzyň ady geldi. Berkeljigimiziň oğuljugy boldy. Oňa da halipamyzyň adyny kakalaryň adyny takdylar. Recep Muhammed diýip Recep aýyna geldi. Allah ýaşy uzun bolsun, o balasyň atasyna berilmedik ömür, saglyk şu balasyga berilen bolsun. Belki näme öň akan ýerinden akarmyş aryk diýär. Belki şu ýigit balajygymyz emale kemale geläge diýip atasy ýaly bagyş bolar. Belki dowam eder. Sebäbi öň bir şoňal bolan bolsa ýitmeýärdi. Belki olardan boljak balalardanam şoňal bagyşlar, halipalar, usatlar döresin, halipalaryň ýolunda dowam edýän bir insanlar döresin Hudaýym diýip Allahdan dilek edýän. Türkmen halkı üçin uly bir ýitgi Recep Muhammed Ulow halkyna şeýle bir miras goýdy. Bize şeýle şähertlerine, halkyna, dinleýijilerine bir ulluhan miras, bir umman, bir lehen Türkmençe aýdanda bir umman bolýardy. Bir Recep bizim Türkmeniň bir gaty ulluhan ýygy goýan halipa. Mena torun tödüm tapmak şu halipa. Recep açkyň her döwüşine näçe orden daktaňam azdyr, fenetdatyn gatda. Recep biziň ýüregimizde elmadamada ýaşar. Onuň aýdymlarym ýaşar, adam ýaşar, ödem ýaşar, ýolum ýaşar, döreden akymlarym ýaşar. Beýik bagyşy da ol, beýik sadanyny da ol. Oňa begenmäni uwunmany türkmen halkynyň gaty haky bar.
Hormatly Prezidentimiz neşe 2016 yılı mirasa sarfı koymak, vatanı özgürtmek yılı deyip ılan etti. Mehriban arkadaşımızın alıp barayan beyik işlerinin hem işe ırvaslıklara beslenmegini, canının sağ, belin başının aman olmağını arzu ediyaz. Koy Mehriban Prezidentimizin beyik tutumları hem işe üstünlüklere beslensin.
Salamu aleykum ağam. Waaleykumesselam. Yol bolsun. Uğur nire? Uğur ağam aydımsal qurarları Sewda merkezinin dutarımın tarı üzürlü. Kiriş almağı. Häzir bolsa halkymyzdan gelýän islegler boýunça Türkmenistanyň atgadynyň artisti Recep Muhammed Ulugowyň ýerine getiren aýdymlaryndan birini eşitdirýär. Dinleňizde dalym mehriban dinleýin. Ağam sesini garlarsana. Sağ ol ağam. Recep Halifany dinläp nähili gelenimizden bilmedik. Hawayným Recep Muhammed Ulugow Türkmen halkymyzyň 7 ýaşdan 70 ýaşa şenli ählisiniň söýgüsiniň adynan bagşydyr. Ol hakdan berilen ustady.